Gender deňligini düşünmeýän, diýanly däpde surlaryny bahan edip ony äsgermeýän, deňlik medeniýeti gymmatly bolmadyk jemgyýet adamyň ösüşini, parahatçylygy, awadançylygy gazanyp bilmeýär. Aýal gyzlaryň deňligi bolmadyk jemgyýetde bagtly erkek adam az bolýar. Gender deňligini gazanan jemgyýetde aýallaryň we erkekleriň hereketleri, arzulary, islegleri, pikirleri, hajatlary, hupsuzlygy deň kabul edilýär we deň ähmiýete ýe bolýar. Deňligi dogly gazanan jemgyýet ýok. Ýöne bu işde uly belentlige ýeten ösen jemgyýetler bar. 34 ýyl bäri Türkmenistan Birleşen Milletler Guramasynyň zinanlara garşy kemsitmeleriň ähli görnüşlerini ýok etmek baradaky konwensiýasyny we Türkmenistanyň konstitusiýasynyň 29-njy maddasyna bellänen borçlaryny ýerine ýetirmän gelýär. Ýyllaryň dowamyny Türkmenistan adamyň ösüşi boýunça BMG bilen deňligi hakykata esaslanýan manyly hyzmatdaşlygy gurup bilmedi. Ýüzülmeýän netijesi seminarlar, duşuklar mazmun taýdan boş syýasy propagandanyň guralyna öwrüli. İlatyň sowatlygy pese gaçdy. Gender deňligini iş ýüzüne üpçün etmek aňyrda dursun. Türkmen resmileri deňlik düşünjeleriň üstünden açyk güýýärler, äsgermeýärler. 24-nji ýylda BMG-niň Ženewada bolan aýal gyzlaryň ýagdaýlary we hukuklary boýunça bolan ýygnagyna Mähribe Haşimowa Daşary işler ministrliginiň resmisi halkara jemgyýetçiligiň öňünde aýallaryň hukuklary däl, borçlary barada gürrüň etmeli diýip çagyryş etdi. Sitataның başı: "Men hukuklarym hany? Ahana aýalyň bir jaý etmeli borçlary. Ol birinji aýaly bolsyn, ikinji aýaly ýa-da 10-njy aýaly bolsyn. Hudaýyň haky üçin bize kanunyň öňünde, döwletiň öňünde, maşgalaň öňünde borçlarymyz bar." Sitataň soňy. Häzir Türkmenistanda aýal gyzlaryň Sowet döwrüne görüşsiz berilen hukuklary izin alyndy, ýatyryldy. Sowet döwrüne bu barada iş alyp barýan şahsiýetler unudylar ýaly edildi. Deňlik kamala Türkmenistanly däpde surlaryna ters gelýär diýen pikirler hökümetiň mediasyna öňe sürilýär. Netijede sosial we ykdysady gowraksızlyk, deňsizlik, kemsitmeler türkmen durmuşynyň kadrlaryna öwrüldi. Aýal gyzlar propagandanyň guralyna we obýektine öwrüldi. Olar öý ojagynyň mejlisiň görkü diýen propaganda maglumaty öňe sürilýär. Aýal gyzlaryň subýektligi öz başdak pikir edip bilýän, karara gelip bilýän, maliýe taýdan garaşsy subýekt bolmak ýitirilip, diňe maşgalasyna, ýollaşyna, erkek adama bakna bolmagy ýeketäk model hökmünde aýal gyzlara hödürlenýär. Netijede aýal gyzlaryň arasyna özlerini uwudan ýokary bahadan erkege berilýän sowgat ýaly özlerini alyp barmagyny kadalaşdyrdy. Awtoritar hökümeti hiç bir gurşawy syýasat düretmän, aýal gyzlardan rejima we palygy, ýokary ahlaklygy, päk göwnlügi, rehimligi, ygyrarlygy talap edýär. Ise häkimiýetler aýal gyzlaryň durmuşyny gowlanyrmy üçin näme edýär? Döwlet edaralary, polisiýa aýal gyzlaryň howpsuzlygyny üpçün edip bilýärmi? Resmiler, başlyklar döwlet ýa-da aýal gyzlaryň bähbidini goraýarmy? Gelin ýagdaýlara syn edeli. Aýal gyzlarymyz maliýe garaşsyzlygyna, özleriniň şahsy we hünär etleglerini durmuşa geçirmekde mümkinçiliklere eýe bolmadylar. Aýallar bilim, medeniýet we sungat, saglyk goraş ulgamynyň pesalikli işlerine zähmet çekýärler. Öýlerine bolsa ikinji smena aýlyksyz hyzmatkar, öý işleri boýunça menejer bolup işleýär. Häzirki wagtda aýal gyzlar garyp gatlaklaryň 70 götürümini düzýär. Ýöne Türkmenistanyň mejlisäki 33 aýal deputatlary bu barada dymýar. Aýal gyzlaryň uly bölegi işsiz ýa resmi däl işlerde zähmet çekýärler. Aýallara öz ikwallary bilen bagly bolan ykdysady ösüş, maliýe işleriň paýlanylmagy, syýasatyň kemale getirilmegi ýaly meselelerde täsir etmegine ýol berilmeýär. Çizgitleriň aglawa bölegi syýasy düzümlerde agdylyk etýän erkekler tarapyndan kabul edilýär. Daşyndan we propagandaga görä ähli zat gülälegillik ýaly görünse-de, Türkmenistanly aýal gyzlar bilime we saglygy goraýşda, dolanyrşda we häkimiýetde deň mümkinçiliklere we hukuklara eýe bolmadylar. Saglyk hyzmatlary barada billesek, BMG-niň UNICEF guramasynyň sanlaryna görä, sebitde çağa ölüm boýunça Türkmenistanda iň ýaramaz ýagdaý, olaryň maşgala meýilleşdirmek barada bilimi, kontrasepsiýa bolan elýeterligi güzgüni ýagdaýda. Şeýle kontekstda aýal gyzlara abort prosedurasyny geçirmek elýeterligi çäklendirildi. 12 hepdeden 5 hepde çelni. Muňa resmiler hiç hil düşündürüş beren oklar. Bu bolsa bütün dünýä saglyk guramasynyň kadrlaryna we maslahatlaryna ters gelýär. 24-nji ýylda BMG-niň Ženewada geçiren ýygnagyna türkmen resmiler bu arada halkara jemgyýetiň sorawlaryna jogap berip bilmediler. Ýöne dymdylar we gyzardylar. Bilimde kär edilmekde aýal gyzlarymyz öz durmuş ýollaryny tapmakka uly kynçylyk çekýärler. Türkmenistanly gyz şagylary öz itlik arzularyna ýetip bilmeýärler. Daşynan Instagramda aýal gyzlarymyz uly adatlyklary bar ýaly görünse-de, olaryň arasynda uly deňsizlik döredi. Şäher, owa, elita zähmetkeş aýal gyzlaryň arasyndaky deňsizlik göze dürtülip dur. O ýerlerde aýal gyzlaryň bilim we ykdysady iş mümkinçilikleri ören şäkli bolmagyna galýar.
Hökümetiň ýapyk üzüňelik syýasaty Türkmenistanly maşgalany adamyň ösüşine ýol açýan gymmatlyklardan ýüze gürmäge mejbur etdi. Maşgala diňe pul gazanmak we maşgala agdalarynyň ýaşaýyşyny üpçün etmek üçin gurala enjama uruly. Türkmenistanda maşgala gymmatlyklary üýtgeýä, maşgalanyň jemgyýetçilik institut hökümine krizisi we maşgala gatnaşyklarynyň özgermegi maşgalada aýal erkek rollaryna, reproduktiw nikah we enata garaşlaryna düýpli täsir etdi. Häzirki wagtda biz ýurdumyzda şaga doguluş derejesiniň peselmegine, ölüm derejesiniň ýokurlanmagyna, güýçlünen migrasiýa, ýeki enataly maşgala, terk edilen ýaşuly adamlaryň we şagalaryň sanynyň artmagyna, maşgalada aýal gyzlara şagalara garşy zorlugyň derejesiniň ýokurlanmagyna, adam saglygyny we sowatlygyň pese gaçmagyna, aýlyşmak derejesiniň ýokurlanmagyna şaýat bolýar. Hökümetiň bu meseleleri çözgüdi ýok, çözgüt berenok. Ata-babalarymyzyň gowy we ziýanly däp desurlary bolupdyr. Ýöne olaryň ýaşan döwründe Türkmenistan ýurt bolup dolanylmanyr, döwlet institutlary bolmanyr. Olaryň öňüne 21-nji asaryň ýiti jemgyýetçilik meseleleri galdyrylmanyr. Şu meseleleri çözmän, olary gizläp hökümet olardan ünsümizi sowýar. Aýal gyzlarymyz keşde çekip läle kakyp gary öýde, erkek adamlary bolsa goýun waksa ähli zat gowy bolar diýip gaflat ukusyny berdi. Döwlet institutlaryň ýaman goşagy işi, netijesizligi ähli jogapkärçilik maşgalanyň üstüne ýükledi. Türkmenistanda gender strategiýasy we milli maksatnamasynyň özüni yalan söz we hereket bularyň ählisi saňa türkmençilik sowusy bilen berilýär. Netijede Türkmenistanly aýal gyzlaryň hukuklary ownap jogapkärçiligi artdy. Maşgalanyň agdybirligine zarby uruldy. Maşgala we zahmet kodeksinde bildirilen eneleriň göwrelik ruhsady, deňe aýlyk tölew ýaly gorowlary üpçün edilmeýär. Atalar bolsa çagasynyň ösüşinden, terbiýesinden doly çetleşdirilýär. Şaga ide üçin berilýän atalyk ruhsady ýaly düşünje Türkmenistanlynyň durmuşyna asla ýok. Aýal gyzlara garşy öýde we işte zulumyň ýokary derejede saklanyp galmagy, adat raýatyň muňa göz ýummagy, aýal gyzlaryň dymmagy, hökümetiň dymmagy jemgyýetimizi näsa adamkärçiliksiz, ahlaksyz etdi. Şu wagt aýal gyzlarymyz zorluk bilen ikişäk galylar. Türkmenistanda maşgalada aýal gyzlary zorlukdan goraýan kanun ýok. İş yerine jinsiýet jeşmeden goraýan kanun ýok. Zorluk Türkmenistanly maşgalasynyň ähli agdasyna işine aralaşdy. Zorlugy başdan geçirýän enatalar şagalaryna zorluk ulanyp terbiýe berýärler. Aýallara aýlyşmak üçin goşmaça tölewler we garaşmak wagty girizildi. Bu bolsa aýallary zorlukly gatnaşyklarda ýaşamagy mejbur edýär. Halkara uramalar döwlet tarapyndan bir gödöwçilik edilýän Türkmenistanyň Zinanlar Birleşiginiň merkezi geňeşi aýal gyzlar guraman propaganda uraly hökümine hereket edýänligi, jinsy diskriminasiýa, maşgala zorlugy we mejbury türkmen geyimi bilen baglanyşykly ulgamly meseleleri çözmeýänligi üçin tankyd edilýär. Depressiv gurama ata-babalaryň däplerini bahan edip ziýanly stereotipleri öňe sürýär. Paýtada aýallaryň mejbur zähmeti, hökümet tarapyndan tasdiklanan kemsitmeleri görmezlige salýar. Adalatçynyň edarasyna arz etmek, ilat bilen iş alyp barmak mehanizmi ýok. Ýyllyk kasabatyna edara aýal gyzlaryň güzgüni ýagdaý barada söz açanok. Adalet we polisiýa sistemasy barıň özüňiz oňşuň ýörelgesi bilen işleýär. Döwletiň ahlak polisiýasy bolsa kagaz ýüzünde bellenlen kanunlary aýal gyzlaryň arzularyny puja çykarýar. Häkimetler maşgala zorlugy baradaky şikayetlere üns bermeýär. BMG bilen duşuklarda pidallary günäkärleýärler. Hökümetiň etmeli zady iýem ähli halkara guramalar tarapdan kagazda we sözde bellenildi. BMG Türkmenistana soňky gezek 2024-nji ýylyň başynda maslahatlaryny berdi. 2 ýyl geçdi, ýöne hiç hili hereket ýok. Hiç hili galdyrılan mesele boýuna alynmady. Ilatyň bähwidini goraýan hiç hili iş mehanizmi täzelik girizilmedi. Sözümiň soňuna men seniň edip biljek hereketleriň barada belläsim gelýär. Başdan geçiren şaýat bolan ýagdaýlaryň barada bize iýber. Biz olary asyl kabul edýäris, hazabada goşup halkara uramalaryna getirýäris. Şahsy asyz hekaýalaryňyzy saglygyň saýtyna we Instagramda şap edýär. Agdalan meseleler barada makalalary, pikirler şap edýär. Senden deň derejede öz hukuklaryňa we borçlaryňa eýe çykmagyny soraýaris.